Mary vilayatynyň Mary etrawynyň Peşanaly daýhan birleşigine goňşuçylykda ýaşaýan iki pawtaçy kärenneçi birek pawta ugrulugyny aýplaýar. Goňşularyň arasyna turan pawta dawasy etrap polisiýa bölümine çödgüt gözleýär. Azatlyk radiosu howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli pawtaçy kärenneçleriň atlaryny Akmurat we Durdumrat diýip ýütgedip tutýar. 4 hektar gowuçy meýdanyny kärennesine alan Akmurat öz hojalygynyň gündelik ýygan pawtasyny her gün kärenne ýeriniň goloýuna üýşürýär we öýde hem ekrançylyk meýdanynyň goloýuna diklän çadyryna her gece pawtasyny garawulýar. Pawta meýdany Akmuradyň kärenne ýeri bilen serhetleşýän Durdumrat hem gowuçy sürüp ýetişdirýär we ol hem edil Akmurat ýaly her gün ýygan pawtasyny gowuçy meýdanyna goýup gaýdýar. Ýöne geçen hepde Peşanalda gije akşam toğ öçününi Akmurat gijäni öýde çağlarynyň ýanyna geçirmek üçin çatmasyny terk edip bir gijelik öýüne gaýdýar. Biziň daýhan birleşigimizde her gün akşam saat 12-den soň toğ öçýär we ýerden saat 5 töwereklerine toğ gelýär. Geçen akşam çağlar toğ ýok, garanky gorkýar diýen soň men potrot ýerimi taşlap gaýtmaly boldum. Ýerden potrot ýerime gelip görsem meniň 3 günnäp ýygdyran bir tonadan gowrak pawtam ýok, ogurlanypdyr diýip Akmurat Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Bu waka barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 24-nji awgustda habar berdi. Wakanyň geçen hepdeniň dowamyna bolmagy çak edilýär. Akmuradyň pawtasy ogurlanan gijesi goňşy Durdumradyň hem pawtasy ogurlanýar. Ýöne Durdumrat ogurluk hadisasy barada desini Marynyň etrap polisiýasyna arz edýär we görnüşinden polisiýa ýadan arzysyna goňşy Akmurady pawta ogurlugyny aýplaýar. Meni ýerden Mary etrap polisiýa bölümine çağırdylar. Goňşyň pawtasyny näme etdiň? Ogurlanypdyr. Sen aldyňmy diýip soradylar. Diýip Akmurat gurrun berýär. Men ogurlamadym, men almadym, meniň öz pawtam hem ogurlandy. Gaýtam meniň pawtamy ogurlan adamy tapyşyň diýip Akmurat polisiýa aýdan sözlerini getirýär. Öz pawtasy ogurlanyp polisiýa çağırılan kärenneçi sorag edişlikden soňra polisiýa arza ýazýar we ol hem pawta ogurlugynyň şikaýet edýär. Menem pawta ogurlugyny öz goňşymdan görmän duramok. Ol menden öňürtirip polisiýa arz edip özüni aklajak bolýany meňdeýär diýip Akmurat guman etdi. Bu ýerde kaziýet işi ýok. Resmi taýdan pawta ogurlugyny günä bildirilýän ýa-da aýplanýan adam ýok. Pawta ogurlusynyň şahsiýeti ma'lum näl. Etrap polisiýasy pawta ogurlugyny guman edilýän adamyň tapylanyny ýa-da tapylmanyny umuman etrapda pawta ogurlugy bilen bagly jinayet hadisalarynyň ýüze çykarylyp çykarylmanyny ma'lum etmedi. Marynyň etrap kaziýeti sebitiň çägine pawta ogurlugy bilen bagly ýüze çykan jinayet hadisalary boýunça resmi beýanat bermedi. Ýöne iki goňşy kanun goraýjy gurluklaryň dymyşlygynyň arasyna pawta ogurlugyny nejir çekýär we birek pawta ogurlugyny guman edýär. Meniň pawtamy kim ogurlanan bolsa gaty belet adam ogurlady. Onu gije eliň bilen ýüklemekçi bolsaň, iki adam bolanyny adynan 1 sagat gerek. Ogurluk eden tapylýança biz goňşy arada bir-birimizden guman edip gezerdi. Pawtasy ogurlanan Akmurat Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ol polisiýa bölümini terk edip goňşy Durdumradyň ýanyna barýar we mundan beýlek ýygnajak pawta hasyryny bilelikde gezekleşip garawullamagy teklip edýär. Ýok, indi men her gün ýygan pawtamy öýe daşajak diýip Akmurat goňşy Durdumradyň öz teklibinden ýüze öwrenigini gurrun berýär. Habarçymyz Durdumrat bilen habarlaşyp bilmedi. Ýöne ýerli daýhanlar ýygnaran pawta hasyryny öýe daşamak üçin ýükloglarynyň, oba hojalyk tehnikalarynyň yetmezçiligi edýändigini aýdýarlar. Tehnika yetmezçiligi sebäpli käbir käreni ýere ýeleri pawta möhüminiň dowamyny günnelik ýynanan pawtany gowuçy meýdanyň goloýuna ýüşürip ony döwlet harmanyna tapşyrýança açyk meýdanda saklaýarlar. Türkmenistanyň nowatdaky pawta ýygyny möhümi henüz resmi taýdan başlamady. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçylary şu wagt içinde ýurdun Lewap hemde Mary vilayatlaryna pawta möhüminiň mejburi zähmet bilen başlananyny habar berdiler. Azatlyk radiosu mundan ozalky ýyllarda hem pawta möhümine hasap alynýan ogurluk hadisalary barada habar berdiler. Türkmenistanyň pawtaçy kärenneçiler şertname esasyna döwletden alan kärenne ýerlerine gowuçy sürüp ýetişdirýärler we ýygnanan pawta hasylyny döwletiň kesgitlen narhyndan döwlete satmagy borçlanýarlar. Galberti Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurtdan näçe mil bäri dowam edýän ykdysat kynçylyklaryň arasyna ýygjamlaşan sosial problemalar, ogurluk, talançylyk ýaly jinayet hadisalary barada habar berýärler. Türkmenistanyň Içeri işler ministrligi ýurtda hasap alynýan jinayet hadisalary we olara garşy görülýän çäreler barada hasabat bermeýär.